gaty gowy. Aydımlarını dinlep görseňiz, hemmesi bir gunt düşen ýalyr. Şu yerden kim tapyp bolanak? Ne sazynda, ne sözünde? Esasana живой diýenlemin canly. Aýdy pädre çelişo fonograma goýup aýtmadyk aýdymçy, aýtmadyk bagşy. Aýdy maýdanna da, saz çalanna da şol hiçlik bir şöhrada gowulaşan adam däller. Değişmäge de gowy, gülşmäge de gowy bir özü bir hakyky türkmen olanlar, bir türkmen ussat olan bir halka geçmejek ýylary goýan olanlar ejek. Umman bir lehen türkmençi aydanda umman bolýardy. Bir Recep bizim türkmenin gaty Ulugow ýyl goýan halifa, mena torun tödüm tapmaş halifa. Ol sadannadı, ol aydımçıdı, ol adamdı, ol insandı, ol beyik adam kärçilikli beyik oglanlar. Soňra Rejepmuhammet Aşgabatyň Molla Täsmiratov adynyňky Türkmen Döwlet Filharmoniýasynyň Aziýa atly toporuna aýdymçy bolup işe girýär. Rejepmuhammet Ulugow Aziýa ansambly bilen ýurdumyzyň ençeme ýerine etraplarda, şäherlerde çykyş edip, halkyň alkyşyna munafip boldy. Rejepmuhammet çıkıp başladı, onun için 84'ün ayağına da 85'in başında olmalı. Rejepmuhammet öýe geldi. Ataşan idi, gördüydin hemen aparatim toyu dedi, barıp bir kanca kaynfar etler, kayderli dedi. Ay benim gördüydüm. Onun bilen gittik. Ay bardık kara, yoldaşlarım barıkın doğrusu. Bile toyu giden yoldaşları. Yoldaşlarının sağlık kurallarını ayırttı, onun sağlık kurallarını koyuşturdu. Men aydımlamdan neydi, ne men bilen olsan Ataşan sen arkan çalıyor dedi. Ataşan dedim, ay dedim, hayfa aydım orada tapağı diyor, başlayıverilip, sonra 1985 yıl, 5-10 tane aydım ayttık, 2 olup. Ondan sonra zamandan geldi Ataşan dedi, davay dedi, kimi dedi, gel dedi, bile gidip başladı. Şey zamandan, 85 yıldan başlamandan, bile gidip başladık. Sol ussatlyk, şeýle özbolşulluk, o halkyň şeýle söýgüsi, Rejebiň bir giden bäsleşiklerde, festivallarda, bayrakly orunlary ýeňeji bolup çykmagyna getiren zatlar. Bular Rejep Ulugowyň aýdymçy hökmüne ýokary derejelere yetip bilenliginden habar berýän zatlar. Bir näçe konkurs Türkmenistanyň şäherine geçdi de men şolun hemmete şaýat. Ýönym men pikirimçe harap edýän konkursum
Ağlagaşlı bir teyden 9. teydedeki ýyly ağlagaşlı konkursyny geçirdik. Ağlagaşlı konkursu Türkmen Döwlet Dowatlar Filarmoni diýdik. Filarmoniýanyň tomutky zalyna geçdi. Ağlagaşlı gurrumedemizde men gödüňmi bir näçe türkmenin şu döwrdäki Türkmenistanyň Türkmen döwletine aýdym aýdan fadanlar, başlar ýadyma düşýär. Birinji gelenim gödüňme elýän oğlan ol Rejepmuhammet Ulugow. Şu konkursyň Grand Prix bayrağına münasip boldy. Grand Prix birinji ýerdenim bol beýik derejedäki iň esasy bayrag şolarly. Birinji ýere Ataway çaruly bilen barlyk hajyp. 3-nji, 4-nji ýerler bir 2 oglan, 3 oglany bölünip berilene ýagdaýlar boldy. Ağlagaşlı konkursyny ençe ýyl mundan odal geçdik biz. Şu birinji park diýilerdi. Şoň içinde halk arasyndaky talentlary jemläp biz halkyň talentyny bir saýlap almak üçin halka hyzmat etmäne. Şonu jemlemek üçin geçdi şo ýerde. Menniň sungadyň ussatlar gatnady. Şo ýerde de hemme laureat boldy, yer allalar. Akmaýa gerek. İsa hanım çuwul wagtsyň aýdymy. Çuwul wagtsyň şonu Gurbanjan bilen biziň öýümizde işlediler. Şu aýdymy şeyler üýtgeşik aýtdy da. Şol aýdym şu wagtky güne çendi. Şonu şoňal edip gaýtalap aýdy bilen adam ýok. Belki bolaram demakda se o öz gol çekdi da. Her kim öz adyny möhür gazyryr diye. Möhürni goýdy şol. Men öňe aýdym da elmudama şol aýdym aýdan wagtlam, toýa giden wagtlam şol aýdym aýdyp beredi. Men şol aýdym bir saparym aýtmadym. Sebäbi onu aýtjak bolsaň Recep Halipa ýaly aýtmaly. Ondan pes aýdybam, onun on etmegim olam ýalňyşlyk bolýar. O hormat da sebäbi ol goýdy da onu mahtumul garlansoň Recep Halipa onu estradada şeyler yerine salıp koydu, olin galiplap onu deyip bolmaýar. Men yok, Recep Halipa onu möhürni koydu, olaydym aýtmany hiç adam aýtmadym. Estradada onu häzir etip bilýän ýok wagtlary. Recepjan üýtgüşi aýtdy, şu Recep ýa şu akmaýa geregi aýdyp biljek ýok da. Asya gruppasynyň solisti Rejepmuhammet Ulugow aýdym aýdýar. Şahenim Garipdistanyndan Türkmen halk aýdymy akmaýa gerek. Owadyň eşidip joşalan ýürek, tebil tapman ýyglar, bolar jan serek. Kejebäň çekmäge akmaýa gerek, ussat Rejep Ulugow aýdym aýdan.
gelir düşüm Recep çekmeni akmaya gerek Men bir näçe dadyň şaýardy boldum, kän uly toýlarda Rejep açgy bilen märaka tawmal boldum. Şonda men şoň ägirtdigine, sungatdygyna özüm hem telpek goýdum. Ýekiji gyjak bilen toý tawup durka men toýuň üstüne bardym. Men gapdaldan teredip durdum bol, şol oglan hiç kösünmän, gynanman, ya dutar bar o ýanymda, ya ýok. Eger duýanokdym, ýeki gyjagyň perdelerini şeýle bir barmaklaryny getirip bir aýdym aýdýa bol, bagryňa basasyň gelýär Rejep açky diýilýän oglany, sungoda senede zere düşünýän. Rejep çany gözlärinde de 6 aý ömründen gözlemesen toýuna niýet edip getirmeklik gaty kynlap ýörleşler. Men aýdym, aýtmasam bolýar. Rejep'in özi toý diýilýän bady ýekejik barmagyna daýýarlar. Şiiri sünnälenip gelen aydımlara, fağlara eýem bizim zat goşmak hiç ýagda ýok da bolun. Şu Rejepmuhammet benim ona atdaş diýenim, benim atdaş diýelim bolýar. Şu aýdyp durka şeýle gyzyp aýdyp durka şeýle şoňa şu aýdymaz özüň goşandyny goşady, ünkü halipalardan hem daşgaryň goşandyny goşady. Şonu näme edip bilen, sen men hereketimden, ýa-menden çykan sesten soň aňyp toýdan soň gaýdyp barasan, atdaşan buň toý näde sowudyk aýdy. Ay atdaş, o sowudyk. Ay bir haf doğruň aýtsan näýli aýdysymyz boldum, näme etdim diýip häkim üstüne aşak bolýar da. Ya bilýär da bärde bir at ýatan onu men aýdyp beren. Atdaş enne plan aýdym, planlaryny şeýtdim diýenler. Ne şeýtdim görýäňmi diýen.
bunun neyle onun men oturayın onun tiskin men tiskinde de olatlar dep aydanlar. Olatlar şu özüň artykmaslyk edýän zady. 2001-nji ýyllarda ne şu owamyzda ýagşylysta diýerdik. Ne şu bir oğullaryň birini öýrenme Recep Halipa şol toýa başçylyga geldi. Şol gün toýa ýerden men öňürti Ulu Halipanyň ýanyna barjak diýip näke şu ýerden gelişine ta akşama çenli şu ýaşlyň ýanyna bolup şu taýda oturup saat ýok edip owa bir enteklatlary bir-birinden bir alışyp berişip şundaly uğurlar bilen akşamın näşe tapyp çıkanlarla ýaşly bilen hatta şu kaptanla oturup şu toýda hedil verdiler de. Sonraki aydan aydımları bir ovamının hini de çendi hiç yardımdan çıkana. Recep şeyde ulu hüves bilen mi? Şeyde coşkun bileme etti şu gecek aydan aydımları. Joşun halkymyň gadallaryny, şynşahan nazmyr çöwdellerini, odullun taryplap gedenlerini ýarazynyň bayram toýunyna gördüm.
Recep tuveleme dereceli bolly, öýleşikli bolly, çağaly, çuğaly bolly. Indi on çağalar mektebe gelip başlatdy Recep'in. Ondan sonra oğulcuğu bile gyýjaga tuveleme ýaşlary uzak bolsun. Şu iksan çağatyny gatna diýär da mektebe şu her kimem öz çağatyny atly, awraýly, wehinli, ilmli, bilimli, ilhalar ada bitmek üçin çalışanlar onu Recep'in üýt göşükdi de. Şo ýadyma düşýär berkeli oğulcuğu var, onun lasyn gyýjagady var. Şo ikiden bir klas okutjak bolup şonu garaşdyrdy da. Şo ikisi bir klasa barar ýaly. Ulsuny az garaşdyrdy, keçitini şeýip östürip, ikiden bir klas. Onun şeýle bir jan ederdi, şolar bir köçede bir biderek nemetmesin diýip öz maşynjy bilen getirerdi, okugy torardy, okugy torandan soň alyp giderdi. Recep açky diýilýän oglun perde aýdymlarym aýtmazdy. Eň belin beýik aýdymlar aýdardy. Onun ak gözlü maralyma aýdysy ýa kejebeň çekmäne ak maýa gerek diýen aýdymlaryny hiç bir ussatdan kim däl aýdardy, beýik aýdardy, öz ýoly bilen. Ak gülli maralym sallanyp geçdi, jeňde mert topully namartlar gaçdy. Ağlaryn hasrawun çıragy öşdi, ussat Recep Ulugow aýdym aýdanlar. Tavşırıp barın aydın öymeda. Kavun götürdüm cemalin elimde torun cemal aşık men bolyan gününden metal. Dördünü vadını iştigitmeni ırşını baylaman yılmar öyle bey. Öldürdü
Ol hiç kime öykünmedi. Recep'e hiç kime uymadı. Öz yüreğini dinlerdi. Yüreği neyle coştu, şon yalım aydım aydardı. Sebebi yürek ilki bilen aydımsa yürek gerek. Aydım yüreğin üstünden aydılıyor. Kuğru aydılanına aydım yalanaç olur. Onu köynöklü, balaklı, telpekli, sayılı, takyalı, hemme dağıtlı aytacak bolsan onu yürek bilen aydımı yerine getirmeli. Men özüm istradan şeyli itkişik görüyem. Halk aydımçı diýerlerde, halk aydımı aranjirovka edip estradada aytmak şeyli kıyın. Şonu bozmany, zat etmeni, yoymany. Recepcan bütün küllü Türkmene ishasanam живой diýenmemin canlı. Aydı pädri çelişo fonograma koyuverip aytmadık aydımçı, aytmadık bağışı toylarda. Önkü toylar dan atınçı toylarda biz aydım aydıyadı. Gün çıkıp yine horozlar gıyırıp duranlar. Aydı oturanlarsın çileşkan üstüne. Soğuklarda, garlarda, ıslılarda şeydip halka öğünü veren, halka sağlığını veren, halka ılhamını verip, kara gücünü hem enerjisini halka veren ütküşük bağışı da. Dağı toya gidipdik. Dağı ovalarının birine. Oli. Nahara verdiler, ol Recep aydım aytdı ya da o nahara elimiz varla nokta. Bir yıl son aydımından naharın izi gelen yalak borturdu. Dağ aytdı yani yalak bor. Dağlar hinglen yani yalak aydım aytdı yani yalak borturdu. Şeyler o vardı. Setem katı anırvaşka o sesede iki oğlanından müriyeti yürüğünde duran yalak bolya aydımları. Şu dağları gördüğüm Recep'in aydım oğlanma geliyor tabi. Yani ne emetinden.
çemene yaşır basır falan çay falan memelerine ay yediler can yâle Toy soğurlu giyice bana garayıp ayttı. Öydü Akbaran Sarı, Halife var, Atavlip, Halife var. Onun bana garayıp Recep dedi ayrıldan idi menden ama o ayttın ay dedi. Öğün içinde dinle otur dedi. Recep dedi. Ay dedi sen soğulmaz ay dedi Recep. Halife. Ay yok dedi şuna dedi menden ama o ayttın ay dedi. Yani Recep'in ayçına boğun yedi. Samanlar ay sölget olur yansılır yanına kaygı dep olur. Bizim yerde yaşayamam kök olur. Şale dağlar ağlar kuştu ayrılsa. Ayrılsa, ayrılsa, ayrılsa. Ayrılsa dağlar. Gidin devam hali sen olur. Alır dalve devler huştu ayrılsa. Ayrılsa, ayrılsa, ayrılsa. Ne Recep Halife şu bizim bir umuman alanında Beher'den Göktepe toprağımız bir başa bir katı bir hormat koyan halkımız var başılara. Ne Recep bizim ovamıza kiyan ederdi. Kakın pakirülen gün gecelerine, günlüğlerine otururdular. Biren tek bağıştağlarlar vardı, kiyan çok ödederdiler. Hatta şu yolundakine görüp oturan dutarımız Recep Halife katken oynadı şimdi. Ne şu dutar pırlı urcuğun dutarı. Şöyle elime o alası doğrulan pırlı urcuk diyen ustan gemesi. Olur dünya bir öyde, olur bir dünyanı kuran adamlar öz başına. Olur öz başına bir dünyanı şeyle bir sünnelep kurup onu bir kerip koymagan mümkünler, ayırmagan mümkünler. Yani. Ol dünya yeketek sol bir adamın kuran dünyası oluyor. Recep canım öz başına halkın yüreğini öz bolupla ayratin bir öz dünyasını kurdu. Ona Recep canım men kän toylarda boldum şeýle ýütgeşik. Recep'in sesi ýaly özüm şu wagtda şu halkaýdymy arkasy bilen götürüp inniki ýaşlara sowga edip şolara ýadygärlik goýan oglan ahal ýolundan, strog ýolundan aýdan ahal ýoluna aýdym aýtmagam şeýle kyn. Recep'in onun Recep'in ýene bir meşhurlygy Recep'in eli ezber, eli sağlam.
Derdi. Şu el, dil, lavı, şırın seslilik hemmesi bir adamda cemlenmesi katkıyınlattır ol Recepcan. Bir yüzüme öğütüme değer ol şu zatlar sana bir Huday tarafın beriliptir şeyle zehinen sesem o adam elitilgen diye. Recep Halipani öyüne çağırdı bir on. Anır Dattanov. Öylerine otur. Recepcan şu aydan aydımdan mene sen edil iyilinden qaytarabilecekken dedi. Sen dedi aydan aydımdan tuğulama dedi. Öğlüne dedi sonlarla şeyle qoğu yol taylap alıpsın dedi. Sen aytsın edil orada delen aydan aydımdan orada delen kamen dap dur. Sahiyen aydan aydımlarını aytsan saha men dap dursun. Kapan yolun sen aydan aydımdan sözüm yok dip anıverdattan pakir. Öylerine oturdu.
esasanam en ütkös görýän sağlarnasy gurbany. Men doğrusun doğru aydan sebäp men bile gurbany gatty ütkös görýärdi, gatty görýärdi. Sağlarna. Gurbanam ona hormat goýýardy Rejebe. Şeýle hormat goýýardy, gurbany kimidi gatty görýärdi Rejepcan. Allahjan uzogundan bolsun çağıçyklamada gatnaşdym. Recep Ulugow filan şungalyk işleşen men maňa da messer etdi. Şolary ussat oğlanlaryny işleşmek maňa da messer etdi. Şun eýleräk çal, beýleräk çal diýende men şonu mara ýüregim bilen şu sözlerini şu maleşeni gaýtalýardymlar ya. Şun şeýleräk istenak berdi, şun beýleräk istenedi. Ussat bolýardy. Ana şoňa görärak çalsam ýerşaryp bir begen ýa-da, onuň begeninde hasam 2 volt bilen zakda bidem. Ya ussat oğlan. Ussat diýmeli. Bir bağışalan arasyna idewni alyp görsöňde, sadanlalygyny alyp görsöň. Adamçylygy şolam men adam boýunça bir bağışa diýýäm kedi. Recep açky diýilenne hatar daýaly tenet gödöňe gelýär. Recep açky diýilenne köpet daýaly belentlik gödöňe gelýär. Recep açky ýaly kılar köpele bolsun halkymyzda, ilimizde. Şonuň ýolundan giden, şonuň ýolundan aýdan, şoňa uýan, şoňa düşünen, şonu diňleýän belki bagşy bolar. Eger şu Recep açkyny düşünmedik, diňläp bilmedik, yetip bilmedik, alyp bilmedik, aňlanmadyk,